Bäşlenji jelese Henefi mezhep men diýip, Henefi mezhebiň tersine amal edip ýa fetwa berýän ulamalaň hakynda. Bu jelese mowzugymyz-da bolsa, biz Ähli-sünnet wel-jemaat bolup, dört mezhep bolup, näme diýip, dört mezhepden gaýry mezhep gerekýä diýip beren gaýry mukallitleň etýän ijtihatlaryny, zatlaryny bu unwan ýek mezhep, bir mezhep, aýratyn bir mezhep diýip, näme diýip şolaňkylary kabul etmeýärligimiz hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Äsli jelesäň öz mowzusy, ki geçenki jelesede aýdyp berdim, biz türkmen il aramyzda umumy tazaý kem men bilýän hemmejegimiz umumy suratynda henefi mezhep biz diýýäs-de. Henefi mezhep bolupda gynansakda aramyzda ençeme yhtylafatlar bar. Näme sebäp, näme ellet, çonki henefi mezhep men diýip mezhebe durulmadygy derekli şi yhtylaf ara düşüpdi. Onsoň heniz bir mukaddematy gürrüňleri men aýdyp barýan. We inşallah mukaddematy gürrüňden şi gijeki berjek gürrüňim soňky gürrüň. Allatagala nesip etse indiki jelese şu türkmen il arasynda bitin biz henefi mezhep men diýip mezhepdäki bar zady gözlemäni idemäni mezhebiň tersine fetwa berip berenleň hakynda men aýny kitap falan kitap falan seffe diýip aýtmaklyk bilen inşallah size bir ýol salgy berjek. We siziň hem şo ýol salgy bermeklik bilen ol ýalňyş fetwa berýän ahun mollaň nä porum ýalňyşýanlygyny düşünmeklige-de inşallah täli men ýol salgy bereýin. Emma bu jelese mowzugymyz şi geçenki jelesäň gürrüňiniň yzy. Geçenki jelesede men Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir mübarek hadysyny okydym. Ki Pygamberimiziň hadysynyň mefhumynda gelýär wagty ki bir mujtehid adam ijtihad etse, eden ijtihadynda şol ýalňyşsa bir sogap bar diýipdir Pygamberimiz. Dogry ijtihad etse-de iki sogap bar diýipdir. We şu düzgün bilen dört mezhebiň her gaýsynyň öz Kurandan, sünnetden, ijmadan, kyýasdan delili bar. Haýsy biri öz ijtihadynda ýalňyşanda bilen ýene-de şol Şo mezhebiň adamlaryna hak ýol, hiç bir günäkärçilik ýok. Şo düzgün bilen dört mezhepde biz ähli hak diýip aýtýarys. Onda meniň gürrüň şuň üstüne, hop, wagtyky dört mezhebiň özüne Kurandan, hadysdan, ejmadan, kyýasdan delili bar bolsa, hop şu waş mezhep gerekýä diýip duran adamlaň-da şu forum gürrüňlerine gulak asaňda Kurandan, hadysdan, ejmadan, kyýasdan delil getirýärler. Wagtyky olam-da Kurandan, hadysdan şu ýaly düzgün bilen deliller bar bolsa, nämäň hakyna biz olary bir hak ýol diýip tanymaýarys? Nämäň hakyna olary-da bir jüdägäne aýratyn bir mezhep ähli sünnetde diýip suratynda şolary tanymaýarys? Ýani gürrüň, gürrüň şoň üstüne. Dykgat ediň musulman doganlarymyza, gürrüň şoň üstüne bolýar. Ki, sen şu wagt bir mesal urjak bolýaň. Mesal bilen gürrüň gowy düşünilýär. Maşyn bejerýän ussa kän. Motor bejerýän ussa kän. Muhtelif motorlary bejerýän ussa-da kän. Onsoň şu ussalaryň içinde çyndan bir ussalyga ýetip bir dereje alan ussalar bar. Şol çyn ussalaryň bar ýerinde bärki ýarty-ýurty ussalaryň Keplemekligi, nazar bermekligi kän bir gelşikli batana. Eger ara bir gürrüň-de düşäsa, şol aňyrdäki derejeli, ylymly, bilimli ussalaň kebine uýup-da bara hem amal edilýär. Dükderçilikde-de şu wagt şeýle. Muhtelif dükder bar. Görseň gözüň özi bir dük, gözüň özi bir dert bolup gelýär göze gelende. Ýa on dert bolup gelsin, şu gözüň dükderleriniň bara hem Hakynda sen bir kynçylyga düşüp baraňda, ho, depedäkile näme diýer? Ylmy aňrybaşa ýetende näme diýer? Ylmy üstündäkile näme diýer diýip, ahyrda şolaň kefine uýup-da, şo suratynda şoňa amal edildi. Diýanat ugurda-da ki biz şu günki gün şu dört mezhep ähli-sünnet wel-jemaat dördüsi-de bize berhak ýol diýip ynanýas we. Mundan başga bir gaýry mukalletler mezhep gerekýä diýip berenleň aýtýan fetwalaryny welin ki Kurandan, hadysdan zatdan delilli bolsa şolaňky hak ýol diýip aýdylmaýa, nämeden şu musulman doganlam şoňki fetwa bermekligiň Kurandan hadysdan bir şeraýaty bar. Her bir adam her bir ylym bilen gelip Kurandan hadysdan fetwa berip başarmaýar. We şo taýdan aňk açyk gürrüň şi, şy gaýry mukallet ilki şo şu dünýede, şular Arabystanyň puly bilen hulasa bir güjürgäp öjügip, beýläk şeýläk kän bir ýok ýok kepleri ýaýradyp, ýok ýok etigatlary orta salyp, ulakan bir türkmen il arasynda-da yhtylafa sebäp boldyla, şulaň ymamlary, şulaň başlyklary, şulaň manasyn öz şeýh diýip tanýanlary gynansak-da, Ol ijtihada ijtihad edip Kurandan hadysdan bermeli ylym şolarda ýok musulman dogan. Şu ýok bolanlygy derekli barak şu suratynda biz şolaň aýtýan keplerini hak diýip aýtmaýas. Indi bir adam bir ussaçylyk etdir. Ussaçylyk diýip bir orta geler, emma tanylýar kimligi, haýsy ussaň ýanynda işledi, kim ussaň ýanynda işledi, aslynda ussaň ýanynda işleýän zady ýok. Ussa ýöne işlän zat ýok bolup şol adamyň ussaçylygy kabul edilermi? Ebet kabul edilmer. Eýni şo suratynda Şeýh Albani Şeýh Albani diýip muny o adyny arşa çykardylar emma gynansak-da Şeýh Albani diýip beren adamlary şy gaýry mukalledleň hadys ugurda ymamlarynyň bir başlyklarynyň biri belki başlygy diýsende boljak emma gynansak-da hiç bir alymyň ýanynda dyzba-dyz ders alyp ylmynyň derejesini alyp Ussat şägirtçilik bolupdy Barahym ylmyny bir elekden geçiren zady ýok. Bir sagat bejerýän adam, zehin adam, ökde adammişdik. Özi okyp, özi häk edip, şu suratynda ummatda bir ulakan bir fitnä sebäp boldy. Indi ýaňky gürrüň-da. Ussaçylygy ussadan öwrenmez ýerden gelip, men ussaçylyk diýip açan adama sen motoryňy, maşynyňy bir zat täwil berersiňmi? Ebet täwil bermersiň. Aýny suratynda-da şu gaýry mukalletler, şu mezhep gerekkä diýip duranlaryň ymamlary, başlyklary umumy suratynda başdan şu şeýh Albani diýip berenleri ol hiç bir ýerde asyl ýani şägirtçilik etmedik, hiç bir ýani aýtjak bolýan hiç bir hüjrede bir zatda dyzba-dyz ylym alypdy barahym hiç kimiň elinde tälim görmedik, bärden barahym geldi özüne bir däne ýol döretdi. Ki şu ýol döretmeklik bilen ol ummatyň içinde nagadar ha ýazylan ulamalaryň ýazan kitaplary bar bu zeif o gawy o zeif gawy diýip onuň ulakan ummatda bir fitne döretdi bir ulakan fitnesiniň biri näme zeif hadys diýende şu günki gün ummaty yslamda bir külen äpbere amal diýip düşünýärler şolar. Hany bu dört mezhep ähli sünnetde zeif hadys öz şeraýyty bilen gabyla kabul amal edilýän hadyslar ýaly. Ozal bu biri. Onuň aýtjak bolýanym şyla, ýagny biz gaýry mukalletleň başlyklary, zatlaryny bolmany bir bäşinji ýol ähli sünnetde diýip kabul etmeýänmiz, şyla wajydy şeraýetde fetwa bermeklige şylarda şol lyýakat ýok, o bolmaly ylym ýok. Ýaňky aýdanda başlan Şeýh Albanyň hakynda. Ine eken şu wagt hatda şulawada şu forum bir derde bela duçar etdiler şular ummaty ki ejmai meseleler bar. Ummatda bir dört mezhep ehli sünnet bolup bir çukura tüýkürilen zatlar bar şolaň da hakynda gelip yhtilaf etdiler şular. Hamana tarawa 20 rekat tarawa 20 rekat hawa ejmai mesele. Sahabalaryň wagtynda ijma etýärler. Dört mezhep ähli sünnetde ijma etýär, hemmesi 20 rekat okymaly diýýärler. Emma şu gaýry mukalletler 20 rekatda diýse-de diýýändir ýöne o gapdaldan Malahym suratynda sekiz rekat okysaň-da bolýar diýýär. Ine eken meň ýanymda kitaplary bar, şu mantaly türkmen sährada at tutmajak bolýar. Ýazan öz kitaplary bar. Baryp şu ýazan kitaby adamy ozal ikidin oturyşdym dünýeden gitmäkä. Bu ýazan zadyň näme diýdim. Tarawa sekiz rekat pygambaryň sünnetine şibeter meňzeş diýip aýtýaň, bu ýazan zadyň näme diýdim. Aý şägirtlem ýazypdyr palan diýýär. Şägirt meň şägirdim bolsun. Osam o-da ejma ählisine ters bolsun. Eger şony men hüjrede saklasam. Eger men şo hüjrede bana hem bir suw alyp çykyp kylyp görmesem ki, o täze fetwa-da ýazypdyr ki, hawa, sekiz rekat bana hem sünnete muwafyk diýip. Bizde şu wagt şu kümüşdepemizde-de bar. Sekiz rekat okyp, gowy çykyp gaçyp diýerler indi, tarawada. Näme diýip, şunýalak adamlar. Şunýalak ylymsyz, bilimsiz, ijtihada derejesi ýetmedik, ha, ulamalary özlerine baş tutup, ummatyň alyp gelen sürgünine ters gidildi. 20 rekat tarawa, külli ummatda 20 rekat. Üç talaga üç talak diýilýär, dört mezhepde diýilýär. Allah jelle jelaluha biziň imamymyz bar. Allah talaga mekan-da ýok, jihet-de ýok. Ha, öz aýtşy ýaly istewa alal arşda biziň imamymyz bar. Emma bula istewa alal arş diýip, ho, eliň gögüňe çommaltmasaň, Allah asmanda diýmeseň, şoňa meňzeş bar ahym bir Tahkyky nagys adamlaň tahkygyny orta getirip bir däne lal keniziň hadysyny getirip aňyrsyna ýetmäni şuny ýaly Hudaý talap jihat gaýyl bolup berli Hudaý saklasyn diýen. Ýa hamana şu wagt hak sopçylyk bar bizem kabul etýäs sopçylyk ugurda nagat gomrahylar bolupdyr emma hak sopçylyk bar. Ho awwaldan-da bolupdyr. Sopçylyk düýp türşegi bilen kabul etmesizlik. Ymam Gazali sofi men sanasym gelýär wagt kän aljak däl. Ibn Teýmiýe rahimehullah sofi, Ibn Kaýýym Juzi sofi. Ha, şu suratynda nagadan ha ulakada sofi. Emma şula ummatda bir burt çukury tüýkürilen zatlar bar hak diýip, şuny şula kabul edilen. Ýa Eş'ari Maturidi diýip akyda ehli sünnet wal jemaatda Eş'ari bir külli ehli sünnet wal jemaat 195-si Eş'ari Maturidi. Emma şulaň agzyndan şola hak diýip eşitmeklik kyn bolugly. Aý hakyna hak diýýäs nahakyna nahak diýýäs diýýärä. Ine ummatyň ýüzden 95-si akyda taýdan ýalňyşypdyrla, şyla gelip şony dogrulasyn barysyn dogrusyny bilapdyrla. Otam şoför musulman doganlarym. Şen sözüň gysgasy göze näme diýip gaýry mukalletleri Kurandan hadysdan ýene bir zatdan deliller barda bolsa şular bu unwany bäşinji mezhep ähli sünnetde buda bir hak ýol diýip kabul edilmeýäniň ellesi ki şulaň ymamlary şulaň başlyklary şo fetwa bermeklige bir şeraýat bar bolmaly ylym bar şola şularda ýok musulman dogan ýok bolanlygy derekli şulaň alyp barýan ýoly dogry däl ýani köp zatda ähli sünnet we jemaata ters bolugly ýani. Akydada özleri sekiz jemaat boldular. O furuatda ki 50 jemaat boldular. Emma biz ähli sünnet jemaat eger dogry mezheplere durulsa, akydada biz bir akydada, furuatda da ki tapawut raý bar, hiç bir aýby-da ýok, başda-da aýtdym, dördüsi bir hak diýip aýtdym, bilýäňmi? Onda men aýdamok, pygamberiň hadysyna görä, ulamanyň düşündirişine görä düşündirdim. Indi o-da dykgat ediň, fetwa bermeklige Kurandan, hadysdan näme şert bar? Nä mukdar ylmyň bolmaly? Mende ylym ýok açyk gürrüň. Menä şu kitapdakileri hak aýdyp berýänçi. Şony aýtmaklykda men ýalňyşmasam barahym hoşlugymdan sellän munamal menä göňe. Men şu hetde ylmym ondan göňde däl. Emma Elamul Muwakkain diýýär. Ibn Kaýýym Juzi rahmetullahi aleýhiň öz kitabynyň awalky jildiniň 45 nji sefesinde şularyň öz kabul etýän alymlary şo. Şonda geligilla ki Ahmet bin Hemmel rahmetullahi aleýhiň hakynda bir dessan getirýär. Elamul Muwakki'in Ibn Juzi rahmetullahi kitaby Abu Huzeýniň 45-nji sefesinde Ahmet bin Hemmel rahmetullahi aleýhiň hakynda bir dessan getirýär. Kim fetwa berip başarýar Kurandan, hadysdan? Bir adam geldi diýýär, Ýa ymam diýipdir. Bir adam 100 müň däne hadys bilse, o hadys-da senedi bilen gabat. 100 müň däne hadys bilse, fetwa berip başararmy? Ahmet bin Hemr rahmetullahi aleýh başarmar diýipdir. Ol adam öwläp sorady, 200 müň däne hadys bilse, bir adam fetwa berip başararmy? Başarmar diýipdir. 300 müň däne bilse näme? Başarmar diýipdir. 400 müň däne näme? Başarmar diýipdir. Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýh ýaňky El-Musawwide diýen kitabynyň 514-nji sefesinde 500 müň däne gürrüň edipdir diýýär. Ahmet bin Hemr rahmetullahi aleýh den sorapdyr diýip 500 müň däne bir adam hadys bilse, Aýa, fetwa berip başararmy? O bir rowaýatda gelýär 400 müň. Bir rowaýatda gelýär 500 müň. Şol rowaýatda 400 müň diýipdir, şo tarap soranda, ýa ymam bir adam 400 müň däne hadysy ýatdan bilse, fetwa berip başararmy? Şaýat başarsan diýipdir. Şaýat. Şu wagt bütin Türkmenistanda dursun, bütin Iran dursun. Älem jahanda şu wagt şu forum alym musulman dogan ýok ortada. Şunýalak alymy ki şo zamanda-da şo zaman Haýrul Kurunyň adamlary şula şula Kurandan hadysdan fetwa berjek boluň şu forum şeraýat bar diýipdirler. Molana Hafyz Aragy rahmetullahi aleý fakat hadys hadys haýsy hadysy ileri çekmeli haýsy hadysy gyraga goýmaly 160-dan eýräk şert aýdypdyr hadysda haýsy hadysa amal etmeklikde hadys indi. Ahmet bin Hanbel rahmetullah hadysy ýat tutman aýtdy-da. Hadysy bilmän aýtdy. Emma ýok, bu taýda wejhi terjih diýýär. Haýsy hadysy ileri çekmeli? Haýsy hadysy gyrakda goýmaly? Haýsyna amal etmeli? Haýsyna amal etmeli däl? Muň hakynda 160-dan eýräk şert goýupdyrlar, wejhi terjih goýupdyrlar. Ki Hafyz Yraky rahmetullahi aleýhiniň öz ýazyşyndan belli bolýar ki, 101-lenji, 102-lenji şerti näme? Buhary Muslimde bolmaly. Seýi Buhary Muslimde bolsa, şu 102-lenji şerti ha. Bu gaýry mukalledleriň ýanynda näme? Äwwelki şert şu. Buhary Muslimde boldumy? Buharyda-da has boldumy Seýi Buharyda? Boldy soň. Hanyki geçen ulamalar beý diýmändirler musulman doganlar. O şoň meňzeş El Fakih wal Mutefekkih diýen Ymam Şafi rahmetullah bir kitaby bar, ikilenji jildiniň. Şo kitapda on bäşinji sefesinde fetwa kim berip başarýar diýip soralanda, La yahillu li ahadin, halal däl bir adama diýýär, ki fetwa bersin Allah Tagalaň dininiň hakynda illa rajulan arifen bi kitabillah, kamyl Kurana belet bolmaly diýipdir. Nasyh haýsy, mensuh haýsy, muhkem haýsy, muteşabih haýsy, te'wil haýsy, tenzil haýsy, mekkimi, medenimi, näme hakynda indi, näme hakynda, hemmesine şunuň belet bolmaly diýipdir. Eýni şuň hakynda, Kuranyň hakynda belet bolşy ýaly, aýna şo suratynda nasyhmy, mensuhmy, pygamberiň hadysyna-da belet bolmaly diýipdir. Wagtyky bir adamda şu ilim ýok, hawa, we iza lem ýekun hakaza, wagtyky bir adamda şu bolmaly ylym ýok, onda diýipdir, Şoňa halal däl, dogry däl ki, bana hem din ugrunda fetwa bermek diýdi. Onuň üçin däli musulman doganlarym, ýagny sözüň gysgasy, men hiç kime duşmançylygym ýok. Ýöne hakykat eken men bildim. Şony aýdasym gelýär, şu gaýry muhalletler, başlyklary, ymamlary, başda Şyh Albaýyndan ýat at tutdum, ondan bärdäkileri, ki şular mezhep gerek däl diýenler bar şolaryň arasynda. Mezhepde bizede porum-porum jemaat hemmesi birde. Dört mezhebe sögüp beren-de bar içinde, dört mezhep hak diýip beren-de bar, gapdaldan özleri içtihad edip berenler-de bar, dört mezhebiň içinden saýlaýanlar-da bar, o-da dogry, bu-da dogry diýip berenler bar. Sözüň gysgasy gardaş, şularda şo bolmaly ylmy ylym bolup, Kurandan, hadysdan magsyny fetwa bermeli, şo ylym gynansak-da şularda ýok ýa. Ine nekem sözümiň gysgasynda şu ugurda şon Şula ummaty yslama kän bir alaň-talaňlyk saldylar. Şu ugurda Jeddede 1982-nji ýylda, ýagny 43 ýyl mundan owal, 1360-njy ýyl Eýranyň hasabyndan we 1982-nji ýylda, miladyda Jeddede şuň hakynda oturyşýarlar. Şu ummatda hop şular şu forum kän yhtylafa dokladylar. Şu biziň türkmen sähramyzda-da bar şular. Ne akydada, ne amalda. A sen külen aýra bir jamaat seni Hudaý saklasyn indi. Düýn öňňin näme diýmäýin näçe gün mundan bir ahun agam bilen gepleşemde, sen näme bolmuşdyr şeý diýýäň diýýär-de, men bolsam şo 47-nji ýylda şu türkmen ili arasynda bir özi pahş edilen kitap bar şonuň üstünden şony berdim, baba ilälekim şular şeý diýýär diýdim. Öz kitaplarynyň içinden on bir on kim öwret? Men çykardym şular şeý diýýär, sen şular ähli sünnet diýjekmi sen diýdim. Bular şeý diýip dur. Habarsyz habar ýok bilýäň. Sözüň gysgasyny sözüň gysgasyny aýtjak bolýan 1982-nji ýylda milady hesapdan 1360-njy ýylda şemsi hesapdan Eýranyň taryhy boýunça ýene 43 ýyl dagy mundan owal Jeddede oturyşýarlar şu gürrüň hakynda. Hiç mezhep gerekýär diýip bilen hakynda näme diýmeli? Şunaň alyp barýany dogrymy, dogry dälmi? We şonda Mufti Taky Osmani, hafizahullah, Hanefi mezhebiň alymlaryndan, biziň ussatlarymyzyň ussady, Pakistandan, Doktor Wahbet Zuhaili, Suriýeden, Muhammed El-Habib Ibn Hoja Tunesden, Doktor Ali Ahmed Salus, Katardan, Doktor Abdul Latif Ferfur, Suriýeden, Mojahid Islam Gasymy, Hindden, Muhammed Suleýman Eşkar, şu suratynda. Şeýh Abul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleýhi barmyşdyr. Şeýh Abdullah bin Baz barmyşdyr. Şeýh Muhammed Sawwaf barmyşdyr. Şeýh Muhammed Ahmed Zerka. Şu bolup olar koluny üýşüpdirler, şo tada bir musabebe ýazýarlar. Gol çekipdirler şola şeýle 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 bolmaly. Awal başdan etikada musulmanlaryňky bir bolmaly diýipdir. Ki Kurana görä, sünnete görä, Hulafai Raşidiň duýgusyna görä, ki şolar dört mezhepde maňa saňa tebel bir tapygyry düzüp, elekden geçirip berligini, akyda şoňa görä bolmaly diýipdir. Dört mezhebiň arasynda tapawut raý bar, bu-da Hudaý tarapdan bir gelen bir ulakan rahmat, giňişlik diýip, muňda gawy gürrüňi açyklapdyrlar. Ahyrda näme diýýär? Emma güruhi digeri ki merdumra be terki mezahib dawet midehan. Bir jemaat bar diýýär, ummat yslamda, mezhep gerekýär diýip durarlar bar diýýär. Mezhepden bir mezhepde durmaly däl diýip durarlar bar diýýär. Şunuň hakynda açyklap aýtýar, In guruh baýat az şiwe napesend ke ba an merdum ra gomrah mikunend ders bikeşend diýýär. Şolar şu mezhep gerekýär diýip dört mezhebiň sürgünden çykyp, suratynda jawan oglanlar şu ýola dawat berýärler, şular şo bilen adamlary gomrah edýärler, adamlary tefrika oklaýarlar, yhtilaf oklaýarlar, şular şu alyp barýan ýoldan el çekmeli diýip. Şu taýda bu-da meň kepimde. Jeddede 1982-nji ýylda, 1360-njy ýylda Ähl-i Sünnet Jemaat bolup, şo taýda oturyşypdyrlar, ulukan-ulukan ulamalar. Ki men olaň aýagynyň aşagyndaky ýabşan palçyklar-da boljak däl. O şola-da şo biziň aýtýan zadymyzy aýdypdyr indi. Belki men kepimi dogurlaýyn, men şolaň aýdan zadyny aýdyp beripdim dogrusy. Ki şi ýol adamlary gomrahyýa garşy çekmeklik diýipdir kynyntak. Onsoň inşallah Allah Taala towfyk berse inşallah indiki jelese men şi türkmen ili arasynda şi Hanefi mezhep men diýip mezhebe durjak bolup bererler bar. Mezhep boýunça men adaty bir düşen gürrüňleri orta oklaýyn. Mezhep şeý diýýär, ine falan kitap falan sefe şeý diýýär. Kitap adres bermeli ýerde. Oşa suratynda ohm haka ýetmekligiň ýoluny-da ki men owal aýtdym, ýene öwürläp aýdaryn, ta ki inşallah Hanefi mezhebe amal etjek ynsanyň ýoly açyk bolsun gardaş. Bellije bir ýol bu. Kepde ýok, gürrüňde ýok. Ýalandan men Hanefi diýip aldap berenler bar. Olaň-da bar ahym aldap berenliginiň nähürm aldaýanlygyny düşünmekligiň inşallah ýoluny aýtyp bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi.